vatan azatlığındır derde dermanım benim. Sen üçün cevlanadır tende aziz canım benim. Naçeler gana boyalıp boldular bulgun. Qurban bayramı Hazreti İbrahim aleyhisselamı imanı ve ak yürekligi yada salyar. Salam hurmatly adamlar, bizi görýän dostlar. Umedki saglykda, farahatlıkta hayat geçirýän musanlar her beleriňizde tüýsürekden gepleşigimize hoş geldiňiz diýär. Dostlar, bu yetip gelen Qurban bayramyny hem tüýsürekden özüňizde, ähli meşgalaňyzda, tamam musulman dogalarymyza kutly bolsun aýtýaryn. Umid etýän ki, sizler hem Qurban bayramyny albatta munyana nimetli ýaxşy güne albatta ýaxşy suratda geçirseňizler. Dostlar, gepleşigimizde görýärsiňizler, gepleşigimizde izlap barýarsyňlar. Bu gün hem bayram güne albatta öýleriňiziň mehmany bolmaly. Gepleşik algydyça men Başir Hatab dostlar sizleriň hyzmatyňyzda. Umid etýän ki, gepleşigimiziň awaldan tahyrynyça izlap barsaňyzlar. Dostlar, bugün osanym gepleşigimizde albatta izlap görýärsiňizler, gepleşigimizde izlap barýarsyňlar. Albatta öýleriňiziň mehmany men. Albatta men ýekedalmen. Yanımızda aziz mehmanlarımız var. Ve hamdanim dostlar, bu aziz mehmanlarımızı tanıyarsınız ve hamdanim dostlar, bu aziz mehmanlarımız bizim cemiyetimizde, camiamızda gerekli kişilerin biri. Her kaysı dostlar. Şonun için dostlar, buları gepleşimize çağırdık ve hamdanim albatta Qurban bayramı hakkında bular bilen gurungdaşlyk geçireriz. Bizim albatta yaş olayımız, albatta Kabul şäheriniň Türkmen yaş ullarından bolmaly. Bular hem Molla Abdüljabbar Başiri jenaplary. Bulardan hem bir dünýä minnetdarlyk bildiras. Kabul türkmenleriniň yaş ulusy. Albatta bular bilen näme şeders gepleşigimizde türkmen yaş ullary we hamdanym türkmen qowmlarymyzda näme perhengler baty we hamdany bugünkü günde şol ata-babamyzdan galan perhenglere, miraslary, şol Qurban bayramy bolsun, başga bayramlar bolsun, şu hazırça saklap geldimi? Şolar bilen dostlar şolar hakynda bular bilen gurungdaşlyk geçireriz. We hamdanym biziň en gerekli ýaş yigitlerimizden, albatta jamiýamyzda, jemiýetimizde biziň albatta gerekli yigitlerimizden bolan kişi Gulam Muhammed Qadiri jenaplary. Bular hem dostlar Kabul Birleşme şirketiniň işgary, yani mühendis diýsek hem bolýar dostlar. Barq sahasında bular işleýärler. Kabul şäherinde bulardan hem bir dünýä minnetdarlyk bildirýäs. Bugün gepleşigimizde çaqylymyzy kabul edip gelýärler üçin. Onda bolsaňyz sizler hem köp garaşdyrmaýas, mehmanlarymyza bular bilen hem soraşyp geçýäs. Olaja bara bir dünýä minnetdar. Bu yetip gelen Qurban bayramy özüňize, ähli meşgalaňyza, eden gurbanlygyňyz Allah dergahynda kabul bolsun. Hely hoş bolduk bugün gepleşigimizde. Çaqylymyzy kabul edip geldiňiz. Bu yetip gelen Qurban bayramy gutly bolsun. Hoş geldiňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz, mehriban Başir Ahmet Doğanım, Radyo Televizyonun içinde maşallah sen bizleri Türkmen qowmlary her yerlerde tanıdıp, tanışıp, bizleri her kişilere malum edip görkezýärsiň. Senden bir jahan teşekkür etýän. Ve hem televizyon emirlerin içindeki ustadlardan, şagirdlerden bir jahan teşekkür etýän. Elhamdülillah. Afganistan dünyada Müslümanlar iki bayram bolýar. Doğru. Biri Roza bayram, biri Qurban Hayit bayram. Qurban Hayit bayram elhamdülillah köp Müslümanlar muňa köp alakasy kan. Näme üçin köp ketde bu agyr bayram bol. Doğru. Bu agyr bayramynda her kaysy her Müslümanlardan geldende bir mal wajyp bolýar. Şoň her kaysy köş edip bir gurbany geçek bolup hoş, wala köşetýärler bir goç, ýaxşy goç toýjak bolýar. Näme üçin ki Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti İsmail emri bolýar ki oýgulyny gurbana getdi. Allah Taaladan gelýär ki muňa birden bir goç gelýär asmandan düşüp. Şoň şekilde şol goçy etjek bolup sergerdan berdim, şu goçy toýjak bolup her kança ummat alýarlar. Hatda 15 000, 20 000, 30 000'a dengeç goç alan adam bar bilen qowmyň içinde goçy gurbana getdi. Ondan bolsaň goý soýarlar, ondan soň bu da pada soýarlar 7 nefer bolup. Ondan soň düýe soýarlar. Şöyle elhamdülillah gurbanyny köp ýaxşy geçirip Türkmen qowmlarymyzy we hemme musulmanlar şol gurbanlyk hayit bayramyny köşetip şol mal soýjak bolup, gurbana geçek bolup, merdimlere, göçleri, gallaryna, her hemsaýlaryna
taksim edip veriyorlar. Onun kalanını son öz pamelleri yiyorlar. Doğru. O son bunu şorba ediyorlar. Şorba edip içip komlar çağırma. Şunlar elhamdülillah şu Kurban'a geçiriyoruz. Juda hem yaxshi. Minnatdar. Mola Jabbar xeyli hoş bulduk. Bugün gepleşigimizde çaqılığımızda kabul edip geldiğiniz yaxshi günde bizler bilen hemkarlaşıp dursanız bir dünya minnatdar. Hova hurmatly tomoşaçylar, gepleşigimizni izleyen bolsanız albatta injener sahip bilen gurlaşyp Kadri sahip. Injener sahip birinci gepleşigimizde hoş geldiniz. Çaqılığımız kabul edip geldiniz. Bugünkü yaxshi günde, bir ne'metli günde bizi yeke koymadığınız bir dünya minnatdar. Özüňize, ahli meşgalaňyza, dostýarlara tüserekden yetip gelen Qurban bayramy kutlu bolsun. Eden qurbanlyklaryňyz Allah dergahynda kabul bolsun. Heyli hoş bulduk. Hoş geldiniz. Minnattar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz hurmatly görüjiler, meni televizyon arkaly, televizyon milli arkaly haryçda we dahylda görütýärler. Hemmesine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh diýen niýde bolsa jarlar sag wagtlary hoş bolsunlar. Aziz hurmatly dostlar, hurmatly Beşir Hatap sahipdanam bir jahan minnetdarlyk bildiren bizleri bernamasyna munasip görüp davet etdiler. Hemmäňiziň Qurban bayramyňyzy tüs yürekden kutlu bolsun aýdýan. Doğru. Juda hem yaxshi. Minnatdar sizden injener sahip heyli hoş bulduk. Bu arada bir näseni sizin sorak geçers gepleşigimiziň dowamında albatta siz hem saya ülkemizde, ata wetenimiz Türkmenistanda siz okyp geldiňiz, ýokary okuw täsiliňizde. Şu ýerde Türkmen komlarımız bilen bu Awganistan Türkmen komlarynyň ortasında näme farklar bar, bayramlarda näme şekilde geçirýär? Şular hakynda sizden sorak geçer. Birincisi sizden soramak isteýän ki siz Kabul şäherinde bir işna şirketinde işleýärsiňiz. Onda hem jamiamyzda eň bir gerekli kişilerden özüňiz. Şuňana Qurban bayramy bolsun, başga bayramlarda siz Kabul şäherinde galýarsyňyz ýa maşgalaňyz bilen bayramlar geçirýärsiňiz. Bu doğru aýdyp bersiňiz. Minnettar Hatap sahip. Kabulda bir şuna şirketiň işgäri Awganistan boýunça barkyny kontrol edýäs. Bizler waziyete göre eger bärde işlerimiz köprak bolsa, gowrak bolsa, soň gitmäne fursat tapylmaýar. Bolmasa her haýatda bizler hoşsuz bizler Türkmen resmi rawajymyz başka nämelerden, milletlerden farklyrak. Doğru. Bizler näme de bolsa Türkmenler Qurban bayramında, Roza bayramında birek ka gutlap baryp, kom, hyş, garyndaş hemmen ka barmaly. Doğru. Siz bizler. Ana şu sebepden haýatda köşedýäs gitsek diýip. Doğru, juda hem ýaşy. Onar sansynyň bahsede oturuşymyzdan gowdal ýöne bir näseni aýdyp geçesim gelýär. Bugün günde Kabul şäheriniň barky bir näme gowy bolan. Bir wagtakydan göre delil näme düşünýärsiňiz? Bu ýyl Qurban bayramynda hem alhamdulillah görýärski barkymyz giden ýok. Ýani bu siziň nämäňiz mükadijek bolan, eden işleriňiziň netijesi mükadijek bolan. Ýani özüňiz ýana hemkarlaryňyzyň netijesi bir şu dagda aýdyp geçseňiz. Teşekkür, minnettar hurmatly Hatap sahip. Bu meniň hemkarlygymda da şirket birişna şirketiň hemkarlygy bol. Nämçin diýende olar gije gündüz hemkarlarymyz köşedeki ki şol ýyly, şol Awganistanyň ýylnyň hemmesine, hemme ýerine barky berjek bolup. Ondan şu günler hemmemiz mana görýäs, Hudanyň rahmeti ýagotyr. Billeriň fabrikaý abimiz var. Olam emişan tewlid edýär maşallah köp ýaxşy. Şo ýüzden şu günler barkymyz ýaxşy. Biller Hoyaz ayna Tajikistandan alýar, Gysaýna Özbekistandan alýar barky köpler. Ondan soň bärde dahyly nämelerimiz var. Abi